pulugrat isat özüme gerek zatlama bir anlayın kızıllam zatlamalıştırayın. Aýbelek. Ardy gelimle habarlaşdyňmy? Jigin barypdyrmy? Hawa, Arzu bilen habarlaşdym. Barypdyrlar. İşe de yerleşipdir. Hawa, işe de yerleşipdir. Gowdy ya hemme zat. Hiç oturma. Taşarıda giden gowy, işleyen gowy. İşlemesin diye mi? Yönüm. İyidimle çağaları var da aýbelek. Özüňem ardy gelimle habarlaşyp dur. Onuň her kim herdir düşünjesi var. Ada bir kirlap işlese çağalarından juda düşäýmesin diýen. Şoň üçin diýen özge ýurtda şah bolanyndan öz ýurdunda geda bolýar. Esasat baýlyk däl, pullal. Esasat maşgalan agzy birligi, jan saglygy, bagty. Nämetjek düşünenek. Allah'ın beren arzkyna kaýyl bolup beremeli bolen. Elbetde iýze ýol ýok. Diňe şey dik gurlaýar. Hey bolýar-da. Dogry aýtýaň be Murat. Ardy geliniň özüne ýeterlik akly bar. Hey, akla ýok diýemokla. Ýöne. Akly ýok diýemok. Yaş gelin ýököz gally. Hey, şoňa ala dedýän. Özüňem habar tutup durarsyň da bolýarmy? Hökman habar tutup duran menem. Benim döwramla ne gurlaşyp gorar. İnternetden açmadım ka. Ece. Oğlum, taş elektrik oynayın. Wagtaşar soğuğa oğlum oturuversene. Uf, taş elektrik oynayın. Barana kurtkaçyň alyp geleňler. Bar. Vay, döwran aýlaýaly. Alo, Alo. eşitdiňmi? Öýde kim gowum ýagdaýlaňyz? Hawa gowum özüňem gowum ýagdaýlaň. Ýüzüň olmasa gaman. Hudaýa şükür gowum sen. Hawa, gowula wagtym çakdyra. Kany kimma? Oglum mı? Oglum näde? Bak, oğlum şu açıkta şerik gitti sen onu alat etme sen gowum esatsat. Men Gulýaly keýwany yerleşdim işe. Aýdagam köp tuwaryny. Aýne dip bolsa bul aýtama köp pul uratjak öýdäki. Oltun. Badım orta ýalışdyryp bergin. Birinci bilen garniturunen jiwan alaýyn onu men öýe. Alışdyryp ber keýwany. Wagtym çakdyra. Men goýaýyn taşýan gelýär. Bolya esatsat sen şu pulu uratman ýatdan çykarma. Sag bol, sag otur. Bolýa han tagaman soň tagamaý dowluma. Bor. Onu bulay men öýe garnitur alaýyn. Jiwan alaýyn, innikaýam özüme gyzyl alaýyn. Esatsat pul uratsa bolýa. Ay, keýwany. Ay ho, oğun näme? Gele. İýem jaň edip başladylar. Aktyklama gutlamaly, çağaçyklama gutlamaly, zakat edip başladylar. Buradaki delle. Dur da sowgatlar alalla. Alay sowgatlar. Vay, Wi bu enayi tani. keýwany. Mehriban enatalar, edil watandaşlar. Ne keýwanym bilen men agtyjagym aýrylyp ýör. İki bolup çağaçyklaryň tädil bu gutlamaly bar ýa. Bu sizem
çağıcıklaryň täzerini gutmadasyny gelse, öýüňize çağıryp bilýäňiz. Elbetde şular el odan sowgatlar, gymmat bahaly sowgatlar bilen gutlap bilýär. Telefon belgimi belli geçip 871 18 52 25. arkayı can edip bilýäňiz. Ahmet gitti arasana. Hova. Tam kade diýmay, keýwali. Bolya gutlasana bol. Täbiýeliňiz ýetip gelýär. Düşümli ýyllaň ýeri bolsun, gutly, mübarek bolsun. Can edin, canlasın. Sağ olun. Yok, Sağ olun. olacak, Gidelim. gidelim.